Salam mehriban adamlar. Sırlığı temizin täze sanında hemmäňizi hoş gördük. Bu edeki sanymyzda biz size Telegram kampaniyasy barada ören gyzykly maglumatlar ýetireriz. Geçen edeki konkursumyzyň ýeňjilerini aşakda tesvirde billäp geçendiriz. Şolardan okap bilip bilersiňiz. Ýeňjilerimizi bayraklar bilen gutlap maglumatlarymyza geçeliň. Telegram kampaniyasy bu 2013-nji ýylda Rossiýaly programmist oňlar Pavel Durov ve Nikolay Durov taraplarından döredildi. Esaslandırıcısı Pavel Durov bilen bolsaňyz 2006-njy ýylda döredilen Vakontaktyň ýani Vakanyň döredicisi diýilip kemtanalýar. Ýöne bir näçe ýyldan soň Rossiýada Vladimir Putin'e garşy kiçirek gozulaň boljak bolýar. Şonda gozulaňa gatnaşyjylar Vakanyň üstü bilen bir-birleri bilen habarlaşýan ekenler. Bu ýagdaýy bilen Vladimir Putin Vakany ýapdyrjak bolýar. Ve arada düşünşmezlik törep Pavel Durov bu kampaniyadan öz elçik gitmeli bolýar. Ýani onuň döreden programmasynyň koduny döwüp maglumatlaryny alýarlar. Şondan soň hem ol ýurdu terk edip gaýtýar. Bu ýagdaýa janýan Pavel Durov 2013-nji ýylda merkezi Dubaýda ýerleşen gaýdyp hiç kimin koduny döwüp bilmez derejede edip Telegram application'ny ýani programmasyny döretýär. Bu ýerde ýazyşylýan hatlarym, uradylýan faýllaryň islendik uratýan datlarymyzdan hiç ýylda hiç kim tarapyndan bilinmeýär. Şunlar görýäs welin köp kişi Telegram'a düşünüp buny ulanmana geçdiler. Telegram diňe aratnaşyk saklamak üçin däli, eýsem ol ýerden kinonda skaçat edip bolýar, aýdym diňläp bolýar, garar näme gerek diýseňiz bar. İnternetde açılmayan saatlardan gerek saatlarımızı Telegram'dan tapıp bilýäris. Hemem Telegram'ın en gowy tarapy onu VPN-siz hem ulanıp bolýar. O nähili bolýar diýeňizde, onda proxy server bolup, şol servere baglanýaňyz we arkayn mobil nidanyny açyp işletip bilýäňiz. Proxy serverleriň salygyny aşakda görkezip geçendirin, şoňa baryp baglanyp bilersiňiz. Köpräk serverlere baglanyp goýsaňyz özüňiz üçin gowy bolar, sebäbi biri işlemese de beýleksini açyp ulanıp bilersiňiz. Günde 20 saat olarak aňardan serverler uratýarlar, ýani saýlap baglanyp bilýäňiz. Hemem Telegram'dan zat uratmaň gowy tarapy, onda arkayn 2 GB çenli faýl uratyp bilýäris. Telegram'da ýene-de Secret Chat diýen bölüm bar. Onda siz ýazyşýan hatlaryňyzy belli bir wagtdan soň ýitip giderýär edip bolýar we gaýdyp ýzyny hiç alyp bolmaýar. Näçe wagtdan aýrylmaklygyny siz özüňiz belli bir wagt görkezip bilýäňiz. Hemem Telegram'da ýazan hatlaryňyzda ýalňyşlyk giden bolsa, onda size onu täzeden ýazyp uratmak hökman däldi, siz onu düzeltip bilýärsiňiz. O nähili bolýar diýeňizde, siz diňe şol ýazyp uradan hatyňyzyň üstüne baryp basyp durýarsyňyz we şonda korda galamjyk çykar, şol galama basyp ýalňyşan ýeriňizi düzeltip täzeden uratyp bilýärsiňiz. Ýöne şol bir hat gitýär, ýöne düzeltilen görnüşinde. Siz onu diňe 48 saatyň dowamyny edip bilýärsiňiz, ýani 2 gün dowamynda. Onuň aňyry geçse ýöne düzeltip bolýan däldir. Ýene-de şol bir wagtyň özünde siz ýazan hatyňyzy udaly etkem edip bilersiňiz. Diňe özüňizden däldi, uradan adamyňyzdan hem aýryp bilýärsiňiz. Hemem ýazan hatyňyzyň uradan adamyňyza baranda sessiz baraýar hem edip bolýar. Oda haçanda aňarky uratjak bolan adamyňyz belki bir işte ýa-da bir möhüm bir ýerlerde bolsa, onu biýmada etmezlik maksady bilen edilýär. Onu etjek bolsaňyz ýazan hatyňyzy uratmakaňyz, şonu uratmaklyk üçin basylýan düýmeniň üstünden basyp dursaňyz, size 2 variantda da çykarýar. Şonda ikinçisini bassaňyz, uradaňyza sessiz berýär. Birinçisi bolsa, siz ýazan hatyňyzy belli bir günde, belli bir wagtda uratmaly bolsaňyz, şoňa görä wagtyňyz sazlap awtomat giderýär edip bolýar. Telegram'ın ýene-de bir aýrykinliklarynyň biri, o da siziň profiliňizde diňe ýekeje surat däldi, eýsem bir näçe suratlar şol wagtda videoda goýup bilýärsiňiz. Fonuňyzy bolsa özüňize görä sazlap bilýärsiňiz. Ony gyradan nastroyka baryp, chat settings diýen ýerinden düzeltip bilýärsiňiz. Indi folder diýen bölümine geçsek, folder bu saňa ýöreýdi öz kontaktlaryny belli bir gruppa görnüşünde edip goýmaklygyňa kömek etýär.
Onda siz mysal üçin işdeşleriňiz üçin aýratyn bir grupy, belki maşgalaňyz üçin aýratyn bir grup açyp bilersiňiz. Bu da size gerek adamyňyzyň kontaktyny derrew tapmakla kömek etýär. Ýani ulanmaklyk aňsat bilýär. Indi bolsa Telegramdaky käbir kanallara we botlara edip geçelim. Eger de siz kino skaçat etmek isleýän bolsaňyz, onda şu kanalların üstüne skaçat edip bilersiňiz. Olar Kinobar, Like Movie Bot ve Kinogo. Aýdym üçin Songref diýip bot bar. Onda özünde aýdymy dinläp skaçat hem edip bolýar. Soňra eger de sizden menýäli telefonuňyzyň ýüzündäki suratlary ýygy-ýygydan çarşman halyan bolsaňyz, onda siz dogry ýerdesiňiz. Telegramda Just Wallpapers diýen ýörüte kanal bolup, onda şuma deçenini 2063 sany surat ýüklenipdir. O da sizde günde suraty çarşaýyn diýeňizde de 5,5 miliňe ýetjek suratlar bar. Başga da surat üçin Picture diýip goýja kanal bar. Indi bolsa Telegramdaky käbir statistikalar barada aýtsak, bu program 2021-nji ýylyň başyndan bäri iň köp skaçat edilip gelýän programa öwrüldi. Telegram 2020-nji ýylyň ýanwar aýynda 500 milyon aktiv ulanjylara ýetdi. Şumat bundan hem arkan geçendir. Mark Zuckerberg'i her kim tanıyan diýen Facebook'u döreden adam. Tanımayan hem bolsak ýokardan geçip görüp bilersiňiz. Pavel Durov hem şumat Russiýanyň Mark Zuckerberg'i ýaly hataplanýar. Pavel Durov barada şu ýylyň aprel aýynda dokumental film çykaryldy. O filmiň ady Durov. Şeýlelikde videomyzyň soňuna ýetip gelýäs. Dostlar, eger de sizem Telegram ulanýan bolsaňyz we goýja kanallar bilýän bolsaňyz, biz bilen tetwirlerde ýazyp paýlaşyp bilersiňiz. Häzirlikçe hoş, sag bolun.